12 noyabrda hasıl toyunda ve heptäniň ýeketäk dinç gününde Lebap vilayetinde büdjet işgärleri ve esgerler köpçülükleýin palta ýygymyna çekildiler. Türkmenistanyň döwlet mediasy bolsa bu senede hamala ýurduň dürli künjeginde hasıl toyunyň dabaraly ýagdaýda bellenlendiği baradaky reportajlary görkezdi. Vilayetde bayramçylyk atmosferasy hiç ýyly duyulmady. Köpçülükleýin çäreler, şol sana konsertler, maslahatlar geçirilmedi. Muňa derek ýekşenbe güni büdjet işgärleri we esgerler köpçülükleýin palta ýygymyna alınıp gidildi. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 13 noýabrda Sebitden maglumat berdi. Ýatlasak 9 noýabrda Sebitdäki habarçymyz hasıl toýy münasibetli geçirilen çäre soňky aýlarda görülip eşidilmedik derejede köp adamyň gatnaşdyrlandygyny we olaryň sanynyň ýüzlerçediğini aýdypdy. Bu çäre 12 noýabrda döwlet telewiziýasynyň Watan habarlary gepleşiginde hamala şol güni geçirilen ýaly edilip görkezildi. Hakykatda bolsa Türkmen awadyň edara kärhanalarynyň işgärleriniň ýüzlerçesi gowaça meýdanlaryna gitmeli edildi. Palta ýygymyna gitmeli edilen işgärleriň takmynan ýarysy hakyna işçi tutdy. Beýleki bir böle bolsa palta ýygymyna gitmejek bolup, edaradaky palta ýygymyna jogapkär işgäre 40-50 manat pul berdi. Bu işgär arçynlyga pul berip, gözeňinde tutulan paltanyň ýygylandygy barada kepilnama alýar diýip Lewaply büdjet işgäri bellidi. Habarçymyz 12 noýabrda Çärjew etrawynyň Lewap Daýhan birleşiginiň gowaça meýdanlarynda eserleriň hem palta ýygymyna köpçülükleýin çekilendigini aýtdy. Etrawyň şol Daýhan birleşiginiň uly awtomobil ýolu geçýär. Şol ýoluň çep tarapyna esgerleriň ýüzi goloý, sağ tarapyna bolsa büdjet işgärleri palta ýygdy. Esgerler ýörüýte tiklen eşikde bolup kellilerine gara top hem bar. Dip habarçymyz bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä büdjet işgärleri sagat 12-de ary kesmä çykan bolsa, eserleriň naharlanmagyna günortan 2 töwereginde ruhsat berildi. Lewabyň gowaça meýdanlarynda Mary vilayetinden gelen hakyny tutma ýygymçylar hem bar. Olaryň aglawasy bulutçulardyr diýip habarçymyz bellidi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewabyň häkimliginden we obu hojalygy bölümünden kommentari alyp bilmedi. Dünýäniň palta öndürýän esasy ýurtlarynyň onlugyna girýän Türkmenistanyň hökümeti palta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda ýyllar boýy tanqid edilýär. Mara vilayetynyň dürli sebitlerini anly güni öýlen duýdansyz turan tozan dumanly howa we ýygyany howada emeli gelen ýakymsyz iýs sebit ýaşaýjylaryny gorkuzdy. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy 13 noýabrda sebitden maglumat berdi. Köp sanly mekteplerde 2-nji salkyny okuyan okuwçylar howanyň ümerleşmegi bilen gystagly ýagdaýda öýlerine ugradyldy. Çal tozan vilayet merkezine we ýanyşyk sebitlerde giýjeti bilen saklandy. Demirsyma keselinden ejir çekýän birnäçe ýaşaýjy tozan howanyň ýany üskülebiň ýygylaşanyny aýdýarlar. Çal tozan turany mekteplerden gystagly ýagdaýda öýlerine ugradylan okuwçylar hem ümerleşen howada dem almagyň kynlaşanyny, üskülebiň ýygyjymlaşanyny aýdýarlar. Öýlen salkynda okuyan okuwçylar çal tozan turanda üsürüp başlapdyrlar. Mugallimler okuwçylara ylgap öýlerine gitmegi, öýlerine baryp derrew agzylaryny we burunlaryny saýkamaklaryny tapşyrypdyrlar. Diýip bir marly ýaşaýjydyar. Türkmenistanyň dürli sebitlerine soňky ýyllarda tozan howanyň duýdansyz ümerleşmegi, çägeli şemalyň öwüsmegi, howanyň düzümine tozan duýd bölejikleriniň köpülmegi ýaly howa hadisalary köp gaýtalanýar. Häkimetler adatdan daşary howa şertleri barada düşündürüş bermeýärler. Marda turan çal tozan käbir ýaşaýjylary dürli çaklamalary iterdi. Köp adam ýene-de koronavirus keseline garşy howadan derman sepilýändir öýtdi. Sebäbi howada xlorun ýiti ýiti duyuldy. Diýip bir sebit ýaşaýjy Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýa-da global koronavirus pandemiýasy döwründe ýokunç kesele garşy görüş tagallalarynyň çäklerini türkmen häkimetleri ýurduň dürli sebitlerine uçurlar bilen howadan derman sepipdiler. Marada turan tozanyň ýygyany imo sosial ulgamyna paýlaşylan käbir suratlarda adatdan daşary howanyň germini belli bir derejede görmek bolýar. Bir suratda görnüşinden giýje wagty köçelerdäki çyralaryň ýagtysyny ümerleşen howany synamak bolýar. Sosial media ulanjylar biregi tozanly howada agyz burun örtüklerini dakynmagy, zerur bolmadyk halatyna daşaryk çykmadygy ündäýärler. Merkez Aziýa sebitine hususan Aral deňiziniň suwunyň çekilmegi bilen sebit ýurtlaryna, şol sany Özbegistanyna we Türkmenistanyna gurok we ýarym gurok sebitlerde duýdly we çägeli tozan gaýtalanyp durýar. Merkez Aziýa ýurtlarynyň hökümetleri Aral deňizini halas etmegiň halkara gatnaşynyň çäklerini sebit hyzmatdaşlygynyň, suw hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulýanyny, şeýle-de daşky gurşaw meselelerini, durmuş ykdysady meseleleri çözmek
geçirmekde birlikde tagallalaryň güýçlendirilýändigini aýdýarlar. Gazawstanyň we Özbegistanyň çägine ýerleşen Aral deňiziniň suwy hususan Sowet häkimiýeti ýyllarynda sebitde suw serişdelerinden tyşysyz peýdalanylmagy netijesinde epesli çekildi. Ekologiýa betbagçylygyna getiren bu ýagdaý sebit ýurtlaryna çözülmesi kyn daşky gurşaw meselelerini we durmuş ykdysady problemalary miras goýdy. Şeýle-de hünärmenlere görä Aral deňiziniň suwunyň çekilmegi sebitde çölleşmäniň gerimini giňeltdi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň çölleşmäge garşy göreş boýunça konvensiýasyna 1996-njy ýylda goşuldy. Lewap vilayetinde ilat edilýän telefon, internet hyzmatlarynyň hili soňky günlerde ören yaramazlaşdy diýip yerli çeşmeler habar berýär. Vilayetin Köýtennaw, döwletli, Hozanmaz we Darganat etraplaryna Altınasır aragatnaşyk kärhanasynyň sim kartlaryny almak tassan mümkinler. Öňden ulanlyp gelýän sim kartlarynyň yaramyrlygy ören gözgöýni ýagdaýa geldi diýip Azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Abunaçylar bir köçäniň ugruna durup bir-birine jaň edenlerine hem telefonu aldyryp bilmeýärler. Diýip anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy çeşmeleriň habaryny tasdik etdi. Abonentin telefonu öçürilen ýa-da ol hyzmat ediş çäginden daşladyr diýip berilýän awtomatik jogapdan bizar boldum. Diýip ýaşaýan etrawynyň aýdylmalygyny soran söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlygyň başga bir söhbetdeşi bu ýagdaýyň ilatyň bank kartlarynyň howpsuzlygyna hem wöküm salýanlygyny aýtdy. Telefonda iýerilen SMS-ler köplenç gelmeýär ýa-da 2-3 günden soň bir topar bolup izle-izine gelýär. Bu habar Aşgabatda Türkmentel 2020 saatly 16-njy halkara serginiň we ilmi maslahatyň geçirilen wagtyna gawat geldi. Halkara serginiň we ilmi maslahatyň çäklerini Altınasır ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti ulanjylara täze hyzmaty, virtual telefon belgilerini hödürletdi Türkmen medeniýeti habar berdi. Emma ýaşaýjylar döwlet ýolbaşçylarynyň sanly ulgama geçmegiň üstünlikli amala asyrylýanlygy barada aýdýan sözleriniň hakykata gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Gurrun edilýän 4G internet ulgamy aňyrda dursun. Etrap ýerlerinde käte 2G internet ulgamy hem tutanok. Telefonyň içinde goýulan sim kartlary şeýle kanagatlanarsyz işleýän wagtynda virtual sim kartlaryň işinde näme garaşmaly? Diýip Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda sebitde 3G diýilýän internet ulgamy diňe vilayet merkezinde we onuň eteklerini biraz kanagatlanarly derejede işleýär. Galan ilatly ýerlerde 2G hem uly bökdönçlik bilen işleýär. Aşgabatda geçirilen halkara serginiň maglumatlaryna görä ýurtda häzirki wagtda 3 milyon 100 miňden gowrak internet ulanjy bar. Şolaryň 2 milyon 700 miňden gowragy mobil internet ulanjylar bolup durýar. Azatlygyň söhbetdeşleri bu görkezçilerin ýurt ilatynyň resmi sany bilen deňeşdirilenini, ýurdun ýaşaýjylarynyň 40%-ni hem ölçüne almaýanlygyny, şol wagtda da gurrun edilýän 2,7 milyon müşteriniň hem kanagatlanarly mobil internet hyzmaty bilen üpjün edilmeýänligini öňe sürýärler. Bundan öň Azatlyk ýurtda VPN ulanjylaryň garşysyna alınıp barlayan göreşler VPN ustalarynyň gorkuluşy hakynda habar beripdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Türkmenistanlaryň sözlerine görä telefon, internet aragatnaşygy diňe gyrak gujokdaky etraplarda däl, Aşgabatda hem gowy däl we bu hususan daşary ýurtdan imo arkaly habarlaşak bolýan adamlarda uly kynçylyklar ödýär. Bu ýurtda ilatyň internet daşarynyň berýän aragatnaşyk mümkinçiliklerini bilkasdan döredilýän kynçylyk bolup görünýär diýip synçylar aýdýarlar.